Oşuthan Sarık Galati 5-nji bölüm. Karkara bilen Gurwanyň bir gapydan girip çykýanlyklarynyň hem oňat hem erbet tarapy bardy. Oňatluk olar her hal günne bir-biriniň ýüzüni görüp durýardylar. Erbetlik bolsa olar öýde käler ýüreklerine beslap ýören arzulary barada gep açmakdan mahkumdylar. Sebäbi Karkaranyň takatynyň, Gurwanyň daýatynyň diri çykan, Karkaranyň ejetiniň, Gurwanyň daýatynyň jesedi çykan öýde aşyk maksatlyk hakda gurrun etmek ýa-da ol hakda göz bilen getleşmek hebetli. Iki jowanyň ikisi üçünem öýden diri hem ölü çykanlar tärimin aňyrtynda durup ediljek gurruny dinläjek ýaly. Şonuň üçinem olaryň ýagdaýy aýry jaýda ýaşap, Setanyna seýrände pynhan ýerde gataşýan aşyklaryň ýagdaýyndan köp derejede kesdi. Bolan bedbahtykdan soň Karkaranyň çak edişine görä Gurwan bir neme sowuşan ýaly. Çaklamasyny hem Karkara özüçe esaslandyrýardy. Esasam düşünükli. Emma ol çaklamanyň tersine şol wakadan soň Karkaranyň Gurwana bolan duýgusy kelimesi güýjädi. Çünki her bir namusly arly ýigit beýle biýabaýçylyga sataşanda ýeten daşlaşmak bilen bolmaly. Gurwanyň daşlaşmak ýoluna düşmek bolsa, gyýyp üçin onuň geregini hatda artdyrmaly. Hakykat ýüzünde bolsa, Karkaranyň beýle çaklamalary esassyzdy. Gaýtam tersine Gurwan inni ony özüne hatda goloý saýdy. Oňa newsa berdi. Iň ýakyn howsardygyny tekrarlamagyň arzundan getdi. Ol Karkara gözlüşen mahaly geçen ýyly bolan wakany asasy gelmän geljek barada arzu etdi. Geçeniň ýetilmesi mümkünläl arzu bolup, diňe geljegiň ýetilämegine umyt baglanýan arzu bolýanlygyny hem onuň ýüregi joşdurdy. Emma şol joşuny welin ol diline getirip bilmeýärdi. Oraqdy işetmek bahanasy bilen dukanyň işine gelen Karkara içerden çekişdesi çykmaýanlygy sebäpli biňjalyk boldy. Birdenem Gurwanyň mekraýal ekenow diýen sepini eşitip biňjaldy. Ol işaretine biňjalyn ýarka Erkan kepeläniň geňenäý wakalary gurrun bermegini halaýanlygy ozalym Gurwanyň eşitýärdi. Şonuň üçinem Gurwanyň şadýan sesi bulugyna ýeten gyýyp usta ýene bir gyzykly gurrun tapanyny öýdüp çakdy. Erkan kepele tarafta adyran demirçi ustadygyndan bolsa gerek bir neme öňünjäňräkdi. Bir aýdan ikinjige de gaýtalanyna öňküsine üýtgedip has mahabatlandyryp aýtmagda halaýardy. Bu gedegem şeýle boldy. Gurwana ýakýan gurrun berilen hikayet gyýyp maşgalanyň ýanyna aýdylmagy onçakly münasip hem däl bolsa, Karkara gapdan giren madyna usta. O gelaýdan gyýdym. Ýa-ki Gurwana beren hikayetini saňa deşdireýin. Adamçylykdyr, nepi degmege mahmallar. Hani geç bir dul hatyn ýygyna iki tane gyýdyň arkasyna ýapmaly bolupdyr. Meker hatyn ekeni, gyýlarynyň ikisine toýun öň ýany tapak beripdir. Erkan kepele Karkaranyň heniden bosagada duranyny üns berip, oňa ýene içeri girmegi mürahat etdi. Emma Karkara näçindir öňkü duran ýerinde galyp ýaşulynyň gurruna kulak atdy. Ol hatyn gyýlarynyň ikisine de adamsy ertir turup gidenne donyň fiilinden çekip almagy tapşyrypdyr. Gaýdyp gelensoň ulugydy. Turup gidenne şeýtdim bolýyn, ýygyna garap ýerşardy ötägdi diýipdir. Onda enesi bir oýnatdyýda sataşykdyň. Sırtyna durupdy, urjak gal edip oýnuda ýördi, öwüt beripdir. Körpe gyýdy gaýdyp gelende ýani ýollaşyň turup gidenne fiilinden çekdim bolýyn, ýygyna aýlandy, sırtyndan çekilenni şondan görüp birinde ýygylyjyny gyýnyndan sogurdy da gatdarly oturan biýüne kişi iki bölüp ötägdi diýip enesiniň asla garaşmadyk habaryny beripdir. Enesi bir ganhor gedeme sataşykdyň. Ogruny kow, äger gulaýmasaň oň gulunji innik berip özüni käböler diýip nesihat beripdir.
Hekayetin doňladyqda karkaranyň ýüzüne serpdi. Hegim nesibetde senem bir ýat owa düşürsiň welin ýa-ni hurruň ýatdygyny. Nesbi degde deger duruverir. Karkara Kelhan kepeläniň hekaýatyny höwes bilen dinlese-de, soňky degiş edilip aýdylan goşmaçany welin saglap durmady. Kelhan aga men ýat owa düşäjegim näme ýerke diýip özüne sowal berdi. Ýa-da men dogrudan başga owa düşäjekmiken? Dukanyň gapyndan eli orokly adam else möhümden nämedir düşmekdi. Şonuň üçin men tek orogyň diýişi barlymaka diýip sorgulyp başlady. Orogyň ýöne bahana üçin getirilendiginiň üstünden açylaýma ahwaly. Emma Kelhan kepele orogyň diýişini barlamaka naşaryp beretdi-de, burçda bir dada güýmenip duran Gurbany ýüzlendi. Şägirt bäri gel. Halipaň diýirkä ondan ähtidaty öwrenmeliler. Hor gelýän atlyny dinle. Şol atyň öňkü sag aýagyny toýnaw ösdürip werin, öwrenmeli ähtimallar. Gurban halifatynyň öz ukybyna gerek gelende az hem öwünjüňi kässetdiň bardygyny da belet bolan soň onuň göwdünden turmak istedi. On näde bilen halifa? Atyň saga ýemşeşinden aňýan diýip Kelhan kepele murtun diýipdi. Anha ol bedewi ömür büdüreme däler. Toýnak bejerilýän gurarlar alyp Kelhan kepele daşdy. Dukanyna iki çaq garyntyda Gurban bilen sözleşmek ýüregine durup aýdylan bolsa, Karkara aýgyda etdirmedi. Birinjidene onuň diline Gurbany aýdarýar söz gelmedi. İkinjidene ozal batyrlyk eder öýtdi. Dukana gelip Gurbany gözünden soň onuň dogumyzym diýip boldy. Gepleşmäge amatly pursuty garaşyp gören Gurbanyň halyna taýynlap gelen onlarça sözünden birde aýdylmady. Ol ýöne durmagy üçin elindäki orakmy diýdi. Ol beren sowalynyň gaty ýöntem bolmagyna sowal aýdylan wagtynda düşünsede şu wagtda şol tadawar sowalyň gaýry gep bilmejekdigine akly etdirdi. Diýişleri köpülip gidipdir diýen Karkara orakly gurrundan uzak bilmedi. Gurbanyň Karkarada indi çagy därli. Emma aşyk mahluklyň görmelisini görmeýän, akyllyny akmaga meňledýän, akmagy akylly edýän, korkukdan batyr kahraman ýaşaýan düşnük hadalary baş alyp çykmaýan çylşyrymly öwrümler bolýar. Kesesinden ýaňsyry ýylgyryp garalaýmaly hereketlerde aşyk maşugyň gözü bilen garalsa ýen taň bolmaýar. Gurban Karkaranyň elindäki oragy almak üçin oňa tarap ýöredi. Bary ýoly 3-4 ädim ýoly geçýänse maýna gelen fursatdan peýdalanmak fikrinde bolan ýigit oraň tapyna derip Gyýdyň goşlaryny maksadyny oýlapdy. Onuň eli Gyýdyň goşlaryna tarap uzadym, emma haýsydyr bir garaşylmadyk güýç Gurbanyň eliniň hereketini ýütükdi. Onuň barmaklary Gyýdyň ak goşlaryna derip oraň gatyň tapyny hem dälle demir tarapyna gysymlady. Şol fursat hem Gurban Gyýdy ýörükde orak düşetmek üçin gelmändigine ýene bir gelek göz ýetirip ak goşlardan tutmadygyny öpdündi. Sebäbi gülmek bolany üçin diýişedilmäge getirilen oragyň ýeti diýişleri Gurbanyň barmaklaryna adaly iýip goýdy. Ýöne şol adada Karkaranyň oňa nähili garaýyşynyň bardygyny tasdiklady. Bolsa da Gyýdy tarap düşmeli ýigit tersine hereket etdi. Ol körüň aňyrsyn duýganda könerak ýalyga dolmuş bir zat alyp çykdy. Köne ýalyk Gyýdy tarap boldy. Bu saňa ýadygar Karkara ýagyň içindäki zadyň nämedigini elbetde bilmeýärdi. Bolsa da onuň kymmatbaha sowa çokmunda kabul edip alan Gyýdyň nälik barmaklary özünden erkip sanaramaga başlady. Köne ýagyň içinde kendi waýyň soýunda süýnüge soýulyp alynan käde ýaly bar. Anna ony oral çapydan kyrky bellenýärdi. Gün uly boşluk bolandan Kelhan kepele nefes mollo boşluk üçdi ýokary owa tarap boldy. Şunu feselden tejen derýasy parahat akyp girdi. Oşa kenary bereýän gamyşlar gizlin bir gurrun etişýän ýaly ýuwaşça şyrdaýardylar. Suwun gyrasynda wakardaşýan gurbagalaryň ýeti-teti gamyşlaryň şyrdysyny basyp kenardan soňup çykýardy. Derýanyň edil gyrasynda başlanýan ýanyna çeretenli düz meýdany tolan senen köne palata mende
giyin gögetimi tüpgetdi. Her yerde yanları torumly dokmada düýeler, otlaşyp ýören sagyrlar görünýärdi. Şol giýimden çäkdir düdükde ýekece düýpde agaç ugry göze ilmeýärdi. Älim jahandyny düzlükden ibaret ýardy. Töwerege nazar aýlan gowşup özüne habar berýän ýaly ses bilen öýde bir ýalaňaç meýdan bolýan muň üstüniň gowasyny diýdi. Dogurdanam ol sözlerdiňe gowşunyň özü üçin aýdylan ýaly boldy. Ýoldaşlarynyň sesleri çykmady. Gaýtam esli salyp geçenden soň aýdylany eşitmedigen meňden Kelhan kepeli gowşunyň gepine dahil däl başga gurrun tapdy. Allah Teala hemme adam deňe yaratmaýar eken o. Beýle aýryp nerden kelläňi etdirdim diýip gowşup sowal berdi. Ay şu nefes molla hakda o etdimde aýtyp goýberdim. Taňryň özü käbir bendesine eçili bilýän neçilýä käbendesine uluklyk guýruklyk bartenem ilarysyny gezber diýip ugralla ýa goýberýär. Senem uluk burnuň ýerbeýär ýa-Allah diýip gowşup ýene dildi. Burun molanda näme? On asla iyi talmaýanam bolýar. Anha mollan alyp gör. Hem okuya, hem okudyp bilýär. Gagalam düzýär, dutaram çalýar. Hiç kimiň elinden gelmejek eýer bilen kelle kem ýasaýar. Tuweleme. Käbir adamy saňy joşaýar. Araky asallan gelen mehmanam molla bilen gagalaýdy oturdy. Ýokda molla ahally bilen ýaly gowşup şahyra ýüzden. Owada bolmamsaň barban bilmedim. Ahallan mehman geldi diýip gulagma ýetdiler. Bir dostumuz bardy. Halýagda soraşalyp aýdyberdir. 3 gece ýetdi. Ahally garnaşlarym oňudan çykýar. Ne gurrun bar? Ay olaryň ýagdaý birinkiden ýaxşy däl ýaly. Arka boğdayan koyul gaty bar bitkin bolmandy. Baryndanam baga çaga arkaýny ýene okdyýar. Ýene aşakda unutlan ýagdaý olakka görä el halmyş. Ork paşaty bilen söwda satyp edýärmiş olar. Ork paşaty olary howandarlyga etjekmiş. Asıl biz hiç kim bilen iyil bolman ýaşa beremizde neden içip bolaýarka diýip Kelhan kepele söze goşuldy. Sowala goşup jogap gaýtyrdy. Ýeken çaň çykmaz diýenem gep bardyr Kelhan. Bolanda näme? Bolanda öz başlap ýaşamak üçin iň bolmanyna daşyň gorap duran arkaladym taňa. Düşmanyň gylawyny gaýtarjak leşkerim bolmaly. Häzir türkmenler şoň ikdemde ok. Kelhan, ony sen özüň bizden gowulýan. Ola dogry. Dogry bolsa, şu fursatda bize ýeke ýaşamagan başatmaz. Kiçi il ejibi garaşsyz bolup bilmez. Kiçi iliň erkinligi töwerene ulluluklarynyn sanyna bagly. Kiçi iliň göz başlaplygy daktarnaky uly döwletiň sakgallygyny ýeke taýda daýanyp saklanýar. Uly ýurt ojagaly isleýän wagty ödüpdiler. Biziň bakma erkinligimiz bolsa tölegi bagly. Haşda ölemekden ýüzdenlerin bunyň senin erkinligini mutarır. Nefes molluk dowam et. Orsyýomuda arka durjakmyş. Ýöne iňlitem ýomsyň içinde janyny saltyr. Ors bilen iyil bolmaň diýip bu wagtda ýygat geçermiş. Araky geçip giden arada onu hem şolar ýaljandylan bir bolaýmasyn diýip Kelhan şahyryň ýüzüne garady. Allah bilsin. Kelhanyň arada onu diýýänini hiç kim haýdadyr bir ýurdun janyny öýdüp çakam etmänli. Şonuň üçinem türküne gatýa beýle bilýän ol näwelli adam özüne kära baryp hajy bolup gelýän özbek ulemasy diýip atlanlar köp owada düşýärdi. Danna ananjan hem sada war tutmalar bolsa hajy aganyň buğyna ilip badyr öýtgenler. Muman tarawat tutmalarnyň hiwe bilen salgyt söylemek barada wadatyna hatap etmesem uly döwletleriň hiç biri bilen tenakar tutmak hakda hiç hili wadalaşygy ýokdy. Şonuň üçinem käbeden gelýän hajylara da näme diýip çakbasaň çaklaw oturýarly. Ýöne gulmatar ýomutlarynyň ortaýat bilen söwda satyp gatnaşygyny açmagy İran döwletini has beterem dünýäniň köp ýurtlaryny özüne bakdyran ingilisleri diňçilik edýärdi. Oşutdagy Hatayara baranlaryna atyda giňden ýatylan palatlaryň üstünde bir topar asakaly oturan eken. Salam helik alyp aýyp tuýur edildi. Koyda da, ýahda da
Haýsy uğurdan başlanan bolsa, gurrun izi şol bir ählimde türkmenleriň başyna syýmyna syýryp gitmegi indi adat bolup galypdy. Bu ýerde de şeýle boldy. Oturanlaryň biri ýakyna kenni düzünde salyrlaryň üstüne bir topar aýmagyň dökülüp, iki adamy öldürenlikleri, bir durmaly hem alyp gidenliklerini, edil şol wakanyň içinde bolan ýaly aýdyp berdi. Güwerip oturan aýsakal ardynjyrykda oğuşdy ýüzlendi. Oğuşdy. Soňra bizim oğudan bir ukara ýerden alyp gaçypdyrlar da ýene ýygyna getiripdirler diýen gep kulağymda ýetdiler. Ona aýpalat boldy. Oğuşdy. Näme jogap aýdardygyny bilmedi. Ol karkaranyň başyna düşen wakanyň gaýtadan köpçülüge ýaýylmagyny islemeýärdi. Şonuň üçin hem ol bir oňaýly jogap aýdardygyny tutmady bu ýerde kan kepeler. Ýaşuly sowal beren adyny ýady kalyp boldy. Ýöne aýdakalan adym tapmany üçin ýene bir gerek. Ýaşuly sözüni gaýtarap oňaýmaly boldy. Ýaşuly nemede ýerkäte iňäni inere diben gorpadaýa. Ol gyýyp Allaha maslana bir besniýet şeýtmäge meýletdi. Oğuşdyň ýetip gelýänini görüp ol gökde götermeli bolupdyr. Bizim öýümizden bardyk şol ýerde. Şerhanyň bolan wakany bozurak aýtmanyň aslynda karkaranyň awraýyny goramak ýatypdy. Asyl şeýledirler diýip sowal beren aýsakal Şerhanyň jogabyny öýtje kabul etdi. Bolmanda ýaman işe baş uran adamlar maşgalany ýene ýygyna getiripdirler diýenlerdi degen galypdymlar. Olar gelen bir topar adam turandan soňky ara düşen göwşemlikden peýdalanan goşup ortaraqda oturan daýawdan sarýagyp adamyň ýanyna geçip oturdy. Olar ýyl bilen bilelikde elleşen hem bolsa ýanadan görüşdi. Bu hereket goşdyň ony gaýry oturanlardan tapawutlanýanyna şaýat edýärdi. Aýratýyp verilen adama Arnaguly Faryk diýerdiler. Arnaguly Mara Faryklarynyň arasynda uly awraýdan peýdalanan edermen hem gaty namçan kişdi. Onun häzir aýatda ýok atasy Oraçakan bilen dogan ýar dostlar. Şonuň üçin hem ol atasynyň dostunyň kyrkyna gatnaşmak üçin ýürüýde tarapda ýetdir. Oşut bolsa Arnagulyny ozandan tanaýardy. Destaýet bilen taglyk amanlyk soraşyndan soň Arnaguly şeýle diýdi. Orada amyň ruhyna farka goýaga ýerli diýip aýtdy Oşut. Akkam bilen köp duýşan adam bolmaly. Seýlen bir seýil sergezdançylygyň bir seýilli işýaly keme akkamyz tirtegine galdyrdyk. Hem tanyş biliş dost ýarym güler ýüzüne gözüme düşdi. Köp ýaxşy diýip Arnaguly diýip başlatan Oşut onuň aýdanyny söz bilen tasdiklady. Düşünüp bir zamana boldy. Saýtlar bilen görüşlänse her kimiň derzetleri özüne ýetip. Soňra beýleki oturan ýaşyllaryň hem goşulmagy bilen gün gözeran alarman çaparmançylyk haqda gurrun uly düşekde öýrüsini giňetdi. Türkmeni biňjalyga salýan töwerekde dörýän wakalaryň beýanyny Arnaguly Faryk dowam etdi. Bizim gurrunmyz öwrenje sağdan ýaly şol bolýan ýagdaý bir meňdeş bolsa, şeňem şoňa meňdeşdirdi diýip nefes molly Arnagulyň gepini dowam etmäge islerdi. Men Tarygyň ketdasdan ýöne men Tarygyň keke ýomdyňam amly halyna iki diýdesi bilen göz ýaş etýän Taryk bolmaly. Onu aramyzda bilýänigem bardyr. O aýdylan tasdiklap başladan soň Arnaguly dowam etdi. Men Saýtewek bilen Xiwa gidip geldim. Ýagdaýy öz gözüm bilen gördüm diýsem, galat aýtdygym bolmaýar. Mädemin kan mara hem tarapda dökülmek üçin agar goşun toplaýar. Ýagynyň kaçan döküljegini aýdyp biljekler. Ýöne döküljek bolen aýdym. Agyşanyň näme habar Arnaguly diýip mehmanyň aýdanynyň ozal habarlydygyny aňdyran goşup sowal berdi. Agyşan hakynda da ente Xiwada gep gurrun ýok däri diýip Arnaguly gyýpa jogap aýdyrdy. Goşdum beren sowaly büyük bir sowaly.
Gönürgönç medresinde sabak berýän asly bäherdenli Ak Işan Gurbanladar ogly diňe öz dogul mekanyna däl eýdem tutuş kiwetinde de ören uly abaýdan peýdalanýan dinlardy. Kiwada hanlyk derejesinde de tutulýan uly işleriň köpüni şonuň fatahy alynmadan başlanmaýardy. Çünki Mädemin hanyň özü de Ak Işandan wagtyny sabak alan adamdy. Oşunyň edýän aýrydyna görä, egerde Mädemin han mara ýa-da tarapda dökülmekçi bolsa, Ak Işandan kökmany suratda fata alaýmaly. Onun iki sebebi bardy. Birinjiden Xiva hanlygynyň raýatlarynyň arasynda iň tarpaly Işanyň ak fatasy ýeňşin giregdi. Mädeminiň buýrugyny berjay etmekden ýüz döndürdi, hiç bir nöker Ak Işanyň sözüni ýykyp biljeklerdi. Eger nöker şol Işanyň fatasyny berjay etmese, ony Hudaý ýalkajak däl bolýan, eni ata dogan garynlaşdy. Beýle ogluň ýüzünden typajak däldi. İkinciden bolsa, Xiva oşunyň safynda 8000 ogly ýomut ýigitler bardy. Mädemin han şol 8000 türkmen nökerini öz goşunyň özüne hasaplaýardy. Üstesine de ýomut ýigitleriniň baş diregi Amanyat Serdardan Mädeminiň özde çekinmän durmaýardy. Yemreli, Arabaçy, Garadaşly, Çowdur, Öküz, Ojuk, Garaçupa ýigitleriniň serdarlary Amanýadyň ýeke sözü üçin janlaryndan geçmäge taýardylar. Mädemin han akmak däli, öwrümli pikir ýöredýän, dinçeden ýydarlamagy başarýan uly siýasatçy. Türkmeniň üstüne çolmak üçin Katarda Türkmen nökerleri hem girýän goşuna, Türkmeniň üstüne çolmak üçin Katarda Türkmen nökerleri hem girýän goşuna, Türkmeniň özgöni dinleýäni Ak Işanyň fata almak ýeňşin ýalyny söwüşdi kazanmakdy. Oňa goşup hem gowy düşünýärdi. Tut şonuň üçinem ol arnawy saryga Ak Işany sowal bilen ýüklendi. Mädemin hanyň beýleki bir siýasatyndan hem tarap türkmenleri baş çykarýardylar. O siýasat Türkmeniň üstüne çolmak bahanatdy. Bahana 3 bölümden salgyt Eýran bilen gatnaşyp tarapdakylaryň mara göçmegine wagtdy. Ol bahanalaryň hiç birde kabul etmäge tekeler razy däliler. Sebäbi ol şertleri bütünde taraplaryň ýagdaýyny agyrlaşdyrmak üçin mazaly oýlanyp tapylandy. Ýöne oşunyň aýryt etmegine görä 3 şertiň iň agyry taraplary mara göçürmek şertdi. Ol Mädeminiň hem onuň geňeşçileriniň syýasy inçilik bilen tapan şertdi. Ol şert iki düşmanyny çakışdyrda olar güýçden gaçandan öýdüm gandyrman ýeňiji bolýan. Garşydaş ýurtlar arasyndaky adilden gelýän siýasatdan ugralýardy. Bu ýerde bolsa Mädemin taraplary mara göçürmek ýoly bilen teke bilen sarygy çakmystyrmaly. Taraplar mara göçde teke saryp çaknyşygy Mädemin goşulmasa-da kökmany suratda ýüze çykmaly. Çünki marada saryplaryň özlerine zerur gereginden ziyat ýeri ýokdy. Bu çaknışykda gaýtam ýaraşdyrjy wezifäni oýnan Mädemin çaknışan iki türkmen diýeretiniň arasynda galp awray gazanmagy da mümkindir. Siýasat diýen namardy modda şolar ýaly öwrümler hem bolýardy. Taraplary mara götürmek meselesinde tekeket hudalarynyň hojam şükürden özgösüniň gelýän netijesi bardy. Hiç kimde taraplary bilen çaknışmak meýli ýokdy. Hocam şükür hem şöyle fikirdi. Yani ol Mädeminiň karşısına gidip bilmeýärdi. Gizlin sır diýilýän zat döwlet derejesinde de owa meçhöründe de gizlin bolup uzak ýaşamaýar. Gaýtam ol käh halatlarda gizlin bolýarça gizlinden hawadynyň gaçyp ýaýar. Mädemin hanyň gizlin sırlarda şeýle boldy. Ýoksam onuň tarapy türkmenler wagtda gurýan siýasaty häzirlikde gizlinni. Ony hanlygyň ýokary derejesinde gulluk edýän barmak basyp talaýan adamdan başgalar bilmelärli. Emma onuň entek amala aşyrylmady. Ak Işany ýutmak baradaky niýetine çenli eýam tarapda bilýärdiler. Jeň talaýmaly zat hojam şükürüm 10 gün mundan ozul mara eden taparyna bolan gep gurrun habary entek hanyň özü mardyna mugramaka tarapda ýerdi. Taryk aksaklarynyň halifasy bilen Işan Taryk hanyň gözgösüniň Mädeminiň niýetine Taryk bilen tekäniň agyr birikdirip garşy durmak hakdaky pikirini teke hanyň gollamandyr. Ony taraplar eýem bilýärdiler.
Sonun üçinem Arnavuly sarıgyň Oraz çapanyň tyrkynda ol barada aýdan haberde oturanlaryň gulaklaryny täze bolup eşitmedi. Oraz çapanyň öýüniň ýeňsesinden bir galla çykyş peýda boldy. Ol uzun moýly taryýagdan portas gojady. Gojanyň tag eline uzun boýy bir boýdaş bolup duran gargy satary bardy. Mütbel köýnüň eteginden garynja görünip duran 9-10 ýaşlarynaky oglanjyk bolsa, onuň çeperinden gelýärdi. Oglanjyň özüne ölçerip dikilmänligi, mesemälim bildirip duran, tüýleri maňlaýyny basýan şypyrtmasynyň astyndan jyýyp goýan garaja gözler doğrudan görünýärdi. Ol töwerekden keder edýän ýaly gojanyň diýine gysylmyjrak gelýärdi. Oturan märekany gören oglan ýaşlar bir dahlar diýdi, elinden çekip onu saklady. Kör goja hatasyny gortugyna basyp, barmaklarynyň arasyndan barmaklaryny geçirdi-de, ýoğuýundan ýakynda ses bilen gagalayıp başlady. "Assalamu alaykum, uluq hem kiçik garabağrym, gana döni doganlar. Görürgünüň ýagşy bolly halaýyk, garabağrym, gana döni doganlar. Üstüne ýagy çözdi, kowga gaç bolly. Şum tälim, şum ykbalym keç bolly. Goşa oglum başyn gyzyl başally, garabağrym, gana döni doganlar. Tuğsana tuğ versem, men Hyzyr bolsam, Türkmeniň merdinim ugrunda ölsem, atyna bar diýer, men irat kılsam, garabağrym, gana döni doganlar." Sözünü tamamlanan goja tizrak ýapşaýmasa, iýdegi gaçyp gitjek ýaly. Ele şanjy oglanjyň ilki şypyrtmasyny soň elini typap, ahir onuň elini eline ýetirdi. Saýyl kişi düşe üstünden diýip ahakalaryň biri kör goja oturmagy mürahet etdi. Ýetläniň garry adamdygyny kör goja sesinden aňdy. "Taqqallaş, biz saýyllar, biz ýylewine defersiz aýlanyp ýören taňrybenneleri bolmaly. Taňrybenneleri" diýip ahakal ýarňyşyny boýun alýan ýaly derrew onuň aýdan sözüne gaýtarady. "Oturuň, tagamda adam. Bu düşek dünýäden ötenin kyrkyny bellemek üçin atylan düşek bolmaly. Oturuň, deýsine geçiň. Helemi?" diýen kör goja oglanjygyň elinde sakdy. Onuň hereketine düşgü bolup bilen çaga gojany goşuk bilen arnagoly tagyň ýanyna akdy. Boş yere oturtdy. Ödü hem garrynyň kapdaryna aý oturşyny kurdy. Ol ýat adamlara garryny görkezmäge utganýan ýaly bir köýnüň etegini çekişdirdi. Emma aslynda borlukdan biçilmedik. Etek çekileni bilenem uzamady. Gözleri akyllyca düşgü çaga bir neme öňe eýilip oturmaga mejbur boldy. Bu ýagdaý üns bilen synap oturan goşuk oglany töwerekde gözlerden goramak üçin adamlaryň öňüne penalap oňa tarap düşdi. Oglan beýle hereketiň manysyny düşündümi näme goşukyň ýüzüne astarynlyk bilen seretse dikildi. Olaryň öňünde tabak goýuldy. Hata ýerin düzgünde görä tabak çarp ýygyna gaýtdy. Ajygan bolar çemdi. Agdyna kalany derrew ýuwdan çaga giden tabagyň ýygynyň kantamaçylyk bilen garap bardy. Tabak akydylanyň soň hiç kimden ruhsat soramady. Kör goja "Elhamdülillah, elhamdülillah" diýip başlanyp dogasyny okudy-da asmana serip oturan uzun barmakly ellerini ýüzüne sirli. Oglan hem şol hereketi gaýtardy. "Jaý cennet bola bennäniň" diýen ýaşly şondan soň termeşdirip oglanyň elinden tutdy. "Troly balam, troly, taňrybenneleri, namaňyz bar bolsa, ýene birini goýup gidim" diýip kör gojany başda düşegi çagyran ahsakal bildendi. Kör goja aýak çekdi-de inne aýtjak namasyny aktarýan ýaly göwüne garady. Keserek durup dodaklaryny mümkünletdi. Ol ýene gargy hasasyny goltugyna basyp nama aýtmaga başlady. Oglanjyk bolsa kör atasynyň owu aýlanyp köp gezek gaýtalaýan sözlerini eşitip lejigen ýaly gojaň başynda dik durup gagalynlaýan Şirin Cemal eja tarap manysy seretdi durdy. Gojanyň soňky namasy hem ýylyň ahy nalaty agyr gün gözerany hakdady. Gazalyny tamamlanan goja ýola düşüberende dili tabakly Şirin Cemal eja oglanjyň ýanyna tapdandy. Ol iç etten doly dogranmaly tabagyny öňe
Albalam oralağıma degine dersen dedi. Oğlanın eli tabağa taraf durdu. Şirin Cemal ece yonkü sözlerini aytaladı. Sondan soň kör goja alay molla durdym dedi. Molla durdy. İlki wada dogramasyny niresine saljagyny bilmän aljyrady. Birdenem şıpırtmasyny çykaryp öňe uzatdy. Şıpırtmany dolduran eski dograma çağanyň gözüne hoş ýakdy. Ağzına işlämenlik bilen dograma salyp barýan Orça neresde ahyn alal aýdymlary türkmeniň beýleki oglaryny da ýetirmek üçin garry atasyny ýerine sirkap hasardan taýlandy. Ýa-da oturan närekde olaryň ýygynyň gamgy nagar bilen garap barly. Bu nortanlar kelhan kepeli boşut hojagoly üçüsi köwlän käsirlerini ura gaplap boldular. Tüňçe getirmägeden gurban hem wagtynda dolanmansoň olar üç bolup tirkeşip derýa tarap ogudylar. Derýanyň ýoly ýarklananda gara atyny öz maýdalyna sürüp gelýän pendi waýyň ýanyny dogly mäni gawat geldi. Oňa nazar takdyşan boşut ädim ogurlap ýollaşdyrdan biraz ýyda galdy. Boştuň tötänden gawat gelýärde baý ogly bilen söz alyşyp görmek niýeti bardy. Çünki Qarqara bilen bolan wakadan soň ýyl içine ýaýran gurrumda şol işte mäligin ýegri dosty kiçiğiniň eli bolmalygy aýdylýardy. Sebäbi Xiva hanlygynyň mardaky dikmesini ýaly Muhammed Bay tarapdan hem Murgat etrawynyň taş ýüklenen kerwenleri Mädemin hanyň gaznasyna uğranmaga taýinlik görýärdi. Taş kerwenleriň ýany bilen Kemraguly hanyň nökerleri hem goruşy hukmunda gitmeli. Ol madama şeýledi. Mädeminiň gowundan turmak isleýän Kemraguly han başarda canly paç alyp gitmekden hem gaýtmaýardy. Paç kerweni Xiwa gerek gidenne canly paç götürmek başartmasa da olar telim tapargyl alyp gidenligi barada ýyl günçinde gurrunmardy. Ot ýanmasy tütte çykmad. Aslynda haýkydyr bir derejede hakykat bolmasa beýle gurrun döremeller ýaly. Käbir adamlaryň aýtmaklaryna görä Qarqaranyň başyna düşen işin hem şol canly sowgat bilen bagly bolaýmady atdy ahmally. Ýurdu belet çapar. Kiçik kel hem gyýl ogurlamakda ýetaty adamlaryň biri bolaýmaly. Şol gep bulagyna ýeten hem ol barada mydamy oýlanýan gowşut mälim owadan daşlaqda gabat gelenini kim görmedi. Ol aladasyndan netije çyksa çykmasa ýatyp galandan atyp gal etmek isleýärdi. Ýöne ol kiçik el bilen sözleşmek welin özüne juda kiçilik bilýärdi. Kelhan kepele bilen hojagoly atlynyň salamyny alyp geçiberdiler. Olar ýyda gaňdylmadylar. Gowşutyň mäligi saklanyna da üns bermediler. Salamyna jogap alan mälik at başyny çekensem hyzmat hanaga diýdi. Ol hanaga sözüni ýaňsydylan ýaly aýatyn keçiklap aýtdy. Menden hyzmat bolmak baý. Oştem baý sözüni gaýtyrak aýtdy. Hyzmat ýok, gep bar. Gep bolsa aýdylar. Uşagyny çekdiren gowşut agyryp görünüşe girdi. İl üçünde gurrun oğluna bar bolsa hem kiçik el ýaly aşnalaňa aýtdyna ejile ganym bolmasynlar. Degerli howslary ýok, maşgala ganymlyk etmek mert kişiniň işi bolmalar. Ejile ganymy Hudaý ýalvarýar. Benneten ýygranýar. Taýyň iki uju bolýanlar, şonu bilip goýun. Oşduň sözleri gaty täsir etdimi näme bu gedek mälikiň setinde agrasatdan gaýry ähem duýulmady. Beýle işlerime dahalym ýok hanaga. Oşut jogapdan kanagatlanmasa da bir gada göz ýetirdi. Ýyl içinde ýaýran gurrun hakykatdan üzmedäl eken. Eger şeýle bolsa, mälik oşduň sözlerinden soň ör wagtdan gelerdi. Parahat geplemezdi. Oldyňa özüniň ol işi dahalsyzlygyny aýtdy. Şonluk bilen hem ol dosýalaryny akabat işden bir habar dälligini üstüne açdy. Başga gep söz diýmän, oşut ýöräberdi. Ol hereketiniň baý ogluny täsir edenligine önümli. Sebäbi mäligiň jylaw sirkmänkä özüne garap başatanlygyny görüp galdy. Derýa kenaryna ýeten 3 kişi el ýumaga da ýetmedi. Ta kenary firip günnogordan gelýän iki tany gara göründi. Olar iki bolsalar bir-biriga töýünip gelýänlikler üçin ýeki adam ýaly bolup görünýärdi. Beýle ýagdaýa geň alan gowşup, bu näme boluş diýip pişirdi. Oşa bolup görünýän has därrak gelen soň ýagdaý bir näme aýdynlaşdy.
Orta ýaşlarynaky adam ýykylyp ýatmasa da sındyramaky ýok ýaşula ýöremäge medit berip gelýärdi. Ýaşuly karkaranyň kakasy daňa taraga bolup çykdy. Derýanyň kenaryndaky jany sag 3 kişi onu tanarlaryndan soň degençden geň almakdan ýaňa doňup galdy. Olar aňk bolup durdular. Kelhan kepeläniň özüniň dälle başga tinikesi bilen aýdylan ýaly Daňa tergeli adamlar diýen habary onuň özüniň ýoldaşlaryndan ugly natjan ýaletdi. 3 tane epey adam 3 ýerden ýoňa haýdady. Taraplaryň arasynda seýrek bolýanda 3 tane erkek daňa taragan gerek-geregine gujak goýardy. Kän mahallar gözden gaýyp bolanam bolsa, aldyramakdan, tolgunmakdan ýaňa ýaşula tamma salamyny bermekde undurdy. Daňatar agany ilki gujaklan Kelhan, ulu adamyň gowresini gujaklanyny hem duyman soň, gojany tagaman owa ýetersen öýtmedi. Emma ol beýle däldi. Gojanyň jany sagdy da ysgyny ýokdy. Hojaýynyň odun ýygmagy iýberen ýerinde töwerekleriniň gözüne çöp atyp gaçan daňatar aganyň adyk owkatly çöl beýwan söküp ýörenine şuň öýlen göni bir hepde dolýardy. Onun goltuğuna girip gelýän ýakindar adam bolsa, bir çay için salym wagtyndan ozal garaşylmadyk ýagdaýda gabat geldi. Aňardan ýetip gelýän gurbany göz düşen Kelhan kepeli hata iş eden adama ýüzden ýaly näme üçindir gaharly ses bilen "Derrew ýygyna gaýta ola habar ýetir. Daňatar daýyň gelýär, daňatar daýyň" diýip ýygyrdy. Salym ank bolup duran eli tüňçeli gurban birdenam iýiňi aýlandy da aýagynyň ýetişdiginden ylgamaga başlady. Goňşy gapyda alaja bagyr oturan ýa-Sultan ýeňe hoş habar aýdyp geçmek ondan gurban kursap ýedi de karkarany görüp takpandy. Tanrayan barmaklary bilen maňlaýyny berdi çaldy. Ol hoja gitdi. Daýym geldi. Karkara, daňatar daýym geldi. Karkara eşden habarda inanmakçylyk edýän ýaly ilki bada gözlerini petirekdi. Birdanam summa oşap ysgyndan gaçdy. Ara tärimler katar uglar süýnüp ýary bolup duran serpik gyýryň şatlygyna goşulýan ýaly onuň daşyna eski salam sırlandy. Gurban Karkara bir zat diýjek boldy, emma dili hereket etmedi. Şol mahal hem ýaşlydyň alacak bak gelmeýinden bir zat aňan ýa-Sultan ýeňe bosawadan peýda boldy. Öýle namazyndan soň erkek adamlar galanyň ýanyna ýygnanmaly diýen habar owalaryň ýaşullaryna ýetenden ýylat binçal boldy. Çağırlanlar diňe erkek bolsalar da gelinler arasynda aýalam känli. Göne garanyň gömüi gyzan baglary döndü. Uzakdaky owalardan asly eşekli düýeli gelipdirler. Uloglaryny daşarda çemgelen dağda bağlan adamlar garanyň içine girdiler. Şonuň üçinem atlaryň kışkemesinden, eşeklerin aňarmasyndan ýaňa garanyň daşyna akkanmalar hem içinäkden kesdärli. Aýallar erkek adamlara goşulman bir böwürde aýratyny ýurdular. Olar denanlara mahbus, her häsiýetde edil ýaty gelen ýaly ýektaýlardan çümre bürünşip, gep gurrun bilen işleri bolman ýardylar. Olar bolmasy bir howply mesele bardyr öýdüp howat ýardylar. Kim adamsynyň, kimse dogan garnaşynyň ýanyny bilen gaýdypdy. Erkek adamlaryň näme sebäbi görä gala ýygnaňyklarynyň sebäbini bolsa olar bilmeýärdiler. Şol hem aýallary hasda arada goýardy. Garaşylmadyk ýygnaşynyň sebäbini ýeki aýallar däl, hemi erkekler de bilmeýärdiler. Diňe türkmenleriň üstüne mädemin çözjakmyş diýen çakpana bardy. Agtygynyň golundan tutup kör gojanyň galada peýda bolmagy hemmäniň ünsüni özüne çekdi. Märke towlup goja bilen oglanjyga ýol berdi. Oglanjyk atasyny Hojam Şükürhanyň ir ulus huzuryna gelende kabul edýän gala içindäki öýüne tarap alyp barýardy. Kör goja köne hemini aýtalaýardy. "Müň ýyl ýaşar, ganimleri tükeden, ýygylsyn goçaklar par tekeden. Kızılbaşı tancım yeke-yekeden, Qarabağım gany döňü doganlar, Orad ýaglyýaly ärler döresin. Aman sehet ýaly şiirler döresin, Zarbaňyzdan dağlar, daşlar eresin. Qarabağım gany döňü doganlar." Kör goja gadalyň iýinden
Mert bolun goçaklar, merdana bolun goçaklar diýip ayallygyň deminden geçipdi. Goja giden soň Penni waýyň aýaly ogurtat edi, gapdaryndan oturan ýa-soltan ýeňe ýüzlendi. "Wy ýa-soltan teýwe çoljakmyş diýerler welin, kör diýwany Gysylbaş diýen ýaly." Ýa-soltan aýtarar jogaby da ýok welin, atanadar diýwananyň gelmegi bilen ogry kiparlaryň märekanyň ýene garmagaly güýjak başlady. Hemmeler başkanyň öýüne taraplara düşdiler. Hanyň öýünden bir topar adam çykdy. Olaryň arasynda ýyla has bellileri Hojam Şukur, Oraz ýaly, Penni Waý, häzirki ýagdaýda teslisini elinden aýyrmaýan Seyit Muhammed Işan bardy. Olaryň goşukdan özgesi garanyň ortasyndan adamlardan taýlanmak üçin garlarylan gum üýüşmeginiň üstüne çykdylar. Ayak üstünde duran Jemenne ket gudalaryň aýtjak habaryny garaşdy. Emma habar kän garaşdyrdy. Hojam Şukur hanyň ojagynda uzak mahar dowam eden maslahat meseleni çözüm edenen bolsa utorlukly bir çukur tüýkürilmändi. Esas mesele ikisi. İlatdan nöker ýygyna bir boşun toplamak hem taraf ilatyna täze başkan taýlamakdy. Öňe sürilýän Oraz ýaly inni başkan welipesine bellenmekden goçudy. Hojam Şukur han maslahat mahaly Hiwa hanlagy bilen gormagy, hatda ahmar çaknaşyga taýýarlyk görmäge garşy çykdy. Çaknaşygyň türkmenler üçin tutuluş boljakdygyny noktady. Şeýle hem ol häzirki agdarlykda başkan welipesini hiç kimden özünden gowy oňarmajakdygyny aýtdy. Oraz ýaly oňa derek başkanlyk welipesine gowşan teklip edildi bolsa, ol açykdan açyk garşy çykmasa da köp manyly ardyma bilen näbileligini duýurdy. Maslahatyň başynda başkanlyk aladasy üstüne ýüklenjek bolanyň gowşy çurt kesik razylaşmady. Ol basym maradökler öýdülýän Hiwa goşunyna garşy çykyp taryklary arka durmaly bolsa, ýylan ozal atlanjakdygyny aýdyp, tutuş tarapy öňmaşy bellenmeligini unamady. Onuň hem öz sebebi bardy. Hojam Şukur han häzir ir üçin düýpli alada etmese-de, onuň tarapdarlarynyň sany köpdi. Ol mekirdi. Gerek ýerine gaty uğur tapyjydy. Şonuň üçin hem ilatyň eski bölegi onu ýürekden gollamasa-da, aýdanyna känmer ýok diýmeýärdi. Gowşudyň pikiriçe, Hojam Şukur'a eski önem bildirýän ilat onuň diýerliginde han taýlanda özüne tädimäjek ýaly. Hojam Şukur daýy egenliklerine garamadan gönümelligini dogry sözlegi üçin gowşudy onçakly halamaýardy. Gowşudyň özü ýok ýerinde onuň adyny öwgüli söz aýdyldygy gödek bir zat diýmese-de, iň bolmanda Öwürdürdi hanyň ogly dälmi diýip galýardy. Ol hem gowşudyň ýyl içindäki abraýyna şirket ýetirýärdi. Ýylyň tutuşlugyna sana önem etmeýän halatyna han bolup öňe düşýän abraý garanmajakdygyna gowşudy düşünýärdi. Oraz ýaly Seyit Muhammed Işany ýüzlendi. Işan ağa, jemawaty habardar etmeli. Ay näme han? Seyit Muhammed Işan hem ozal oturlukly bir netije gelinmänligi derarly ýaýdan rak etmedi. Öwürdürdi hanyň ogluny maslahat bilýän bolsak, habar beräýmeli bolardy. Hojam Şukur özüne kerneçik erkedýänim bolsa, bu edek taqqanyp bilmedi. Özü ýürekden unamayan kişini bellesek, işimiz rowaç bolarmy ka adamlar? Bu ýerde Penni Waý başgalardan agdyrlyk etdi. Ol näme üçindir birine kıtçan tapyna ýapyşyp gitdi. Şuma halaçendine tekanyň işiniň rowaç bolan wagty bolupmy? Soňra ol Oraz ýalynyň ýüzüne seretdi. Bolýa edenligiň ýakasyndan eşitlep taýmasak, ol işe döwtalak boljak adam tapylmasy gerek. Hanaga Oraz ýaly ellerini oňlaşdyrdy. İşan ağa, töwerek oňlaýan ýaly. Gowşdam şu adamlar hata berse arkan gaýşyp durmazdy. Seyit Muhammed Işan dogumlandy. Ol aşakda ýaşullaryň buýrugyna garaşyp duran jally jarça tarap eline bulady. Jally jarçy ýanyna gelenden soň Işan buýruk berji ähemde getdi. Başkan edilip Gowşut han ibn Öwürdürdi serdar bellenýärdi. Özümde çynyň bilen gyýygar, jemende eşitmän galmasyn. Jally jarçy ol tawşyrygy edil Seyit Muhammed Işanyň isleýişi ýaly berjaýet.
Oğuşdun adı tutulandan edip için çeken ya Sultan ýene özü bilen getleşýän ýaly bu ne habar bolly diýdi. Bolmaly habarda diýip pişirdi gulony ilen ogultaç eje derrew jogap gaýtardy. Soňam goýa oğuşdun han taýlanjagyna odurlan garaşyp oňa berkinip ýören ýaly baý aýaly tolgunman getledi. Ärin ilerden ýarata oňa ýetesi näme bar? Bu iş baty bolaýan iş. Sen gen alıp içini çekip oturmada oň bolsundy. Baý aýaly ket gudalaryň duran tarapyndan arady. Ana özüm öňe süýşdi. Dogurdanam şol makal goş öňe taýlandy. Ol Peýgamber Işanyň golaýyna baryp durdy. Işan ağa näme diýildiğini öňünden bilýänler üçin Peýgamber Işan tepbili ilini kelemenledip goşdy gitlemäge goýmady. İl oňlasa atyň soý diýipdir ata-babalaryň goşup berdi. İl seni oňlasa sende iyili oňlamasaň hata bolar. Sen taraf iline başgan bolmaly, goşgan. Sen taraf iline başgan bolmaly diýen sözler goşdy aljyrykdy. Ýapýan aýtmak üçin häzirlän sözlerde hakykatyna gelmedi. Birdenem ol İşan ağa men öz gara gülüme gedeýinle diýip gelişikdir bir naýynjar hakka girdi. Näme diýilse-de gaýtargy bermäge taýyn Işanyň jogaby nagt boldy. Öz gara gülüme bardyr bolýyn, ýylyň gara gülüne de garamaly. Han, işiň rowaç, anyň açyk bolsun. Allahym penakärim bolsun. Peýgamber Işan eýan pataber Qur'an'da ýagdaýyň hakykata öwrülip barýanlygyna göz getiren goşdyň aýagynyň astyna ot basylan ýaly boldy. Ol ýene-de bir ýerden süýşüp edil alkymyna baranda Işanyň halkyllap ýatan bollan üplenýäninden ýakşaýjak ýaly göründü-de taklandy. Ýaýdanly ullan demally. Durun Işan ağa garaşyň sözünden soň patabermek üçin elini ýokary götüren Işan goşunyň miranylyk berjekdigine inanan ýaly garşylyk görkezmän goluny aşak goýurdy. Goşut adamlara teretdigiçe hopurgady, arada batdy. Onuň özde şol duranlar ýaly adat adamdy. Geçen ömründe gazanan günäsi de bardy, eden sogaby da. Ol nuň dost az, bir düşman köp diýen nakly goýardy. Emma onda da hemme adamlara bolşýaly dostum bardy, düşmanam. Şol mahal ol başgan bolmagy boyun alaýsa, özüne bir topar düşman hem gazanjak da barada oýunyny. Çünki edilen günä işe, günä derejesinden pepçäre görülsemem, bahawat iş eden ýat adam hakdyda gurrumam ýok. Ozal özüme hormat goýan dostum da senin üçin düşmana dowuljakdy. Görnüp duran günäsini mertlerçe boyun almayan ejil adamlaryň hem ýaşaýan dünýäsiniň biýatyr düzgün şeýledi. Bulutsuz asmanyň ýyldızlaryna meňdeş müňlerçe göz goşuda tarap gönügdi. Olar durly pikirli, durly adamlaryň gözlerdi. Uzak asmandaky ýyldızlaryň nämeden ýasalandygyny bilmeýän goşut özüne Olaydan garayan gözlerimde nähili many bilen bakýanlyk bardy, bilmeýärdi. Uzakdaky asman ýyldızlaryň nämeden ýasalýanlygyny bilmek goşut üçin köpmanam däldi. Ol alysdaky ýyldızlar bilen iş dalşmaýardy. Ýerde ýaşap ýören goşutda olaryň alada hem ýetmeýärdi. Emma ýerdäki ýyldızlaryň balkyllysynyň manysyny düşünmek onuň üçin möhümdi. Şol gözleriň manysyny düşünmek tuş geljeğin manysyny düşünmekdi. Häzir goştuň ýanyna ýyl üçin haýkytar bir möskörde bählikli işler eden, ýyl gamlanyp, şatlygyna şatlanan adamlar durdy. Goşda garayan gözler olara da garaýardy. Ýöne şol adamlara goýulýan hormat özünde de goýulýarmy, goýulmaýarmy goşut bilip bilmeýärdi. Şoňa göz getirmän hem tanmalyk ýola düşmek manysyzdy. Onu seljemek hem bir salymyň işi däldi. Adamlar bilen iş dalşmaly, toýýata gatnaşmaly, ýoguny arkaşa ýermeli. Garaýşynyň manysyny nädeli adamlaryň arasynda maksatdary goşuda ozalan belli adamlar bardy. Olar hem hil-hilli, olaryň arasynda ýylgyna zerurgyna gylyç diýip janynyň geçşeklerim ozalan gelýän galp awraýa bukulup
il içinde yalan formatdan peýdalanyp ýörenler de bardy. Solardan bir näçesi başganyň ornunda eýlemek arzusyndadyr. Emma şu mahal olar hep üýün çykarmasalar da sanlyk ýa-da köbüdüne bir fark garamayardylar. Olaryň başga ýoly öwrüläýmeli ahmaldy. Çünki adaletli kişiden adaletli dostları daşlaşmak bilen bolýar. Telim oduň arasyna düşen soň agar oýa batyp essalym erkini elinden getiren goşup garaşylmadyk diýen janlandy. Jemaat diýip ol köpçüligi ýüzlendi. Ilatyň diňe bir han taýlama hakda hem däl durmuşyň gaýry aladalaryny öz içine alan galmagalyň keselmegine şol jemaat diýen söz sebäp boldy. Siz meni özüňizde başlyk edip bellemäge razysyňyz ýa-da ýok? Aqalymyk duşan deňiz tolkuny ýaly haýsy heňde näbelli gowur täzini nowcaldy. Birdenem garaşylmadyk halda ol gowur ýatyşyp galanyň içinde ýym-salalyk aralaşdy. Goşut ýene bir gedip öňkü beren sowalyny gaýtalady. Gaýtalamasyň üstünde şeýle ýetirdi. Ertirkün oňlamadyk diýmem. Ýüz görenim ýüzi gowursun. Wagt geçensen ökünüp aýtmaly gepini şu mahal aýtsaňyz men üçinem siziň üçinem bähbetli bolar. Çekinmäň. Ýene şol düşnükli gowur ýanlandy. Gowuşda golaýrak duranlaryň sesi aýyn saýrak eşdildi. Biz sana bil wagýar. Biz rady, nanly bol, adyl bol. Ol sözler kulagyna ýeten Seýid Muhammed Eşan hata bermäge häzirlendi. Emma hoşut ýene oňa ýol bermän märeke ýüzlendi. Eger siz ona ýan bolsaňyz menem radylaşmaly bolarym. Ağyňyda bile ağlap şatlanarym. Biz ona ýas. Jemaat seni gollaýar. Hoşut täze gamışly ak öýe tarap elini sarlady. Onda hol ak öý görýärmi? Inçeli ýogyny sesler jogap gaýtardy. Görýär. Hanym öý. Hocam şükür hanym öý. Görýän bolsaňyz diýip oşut dowam etdi. Görýän bolsaňyz amşy bilen durlugyny aýrymda şol öý getirip men üstünde dikim. Tümüň üstünde duran kepdalar bir-birine geň aljy nazar bilen teretişdiler. Märke tarapdan bolsa gülkü gowur göterildi. Käbirler saklanyp bilmedi. Bu näme boluş? Hanym öý bilen näme işi barka? Bire düşünenler. Birem düşünmedim. Köp kişinin gözüne gamşy durlugy aýrylan tärimin arasyndan ýol barsa meňde oturan täze hany göründi. Oňa düşünenler başatdylar, düşünmedikler bolsa ýagdaýa täze tomaşa hukmunda garap keyf çekmek bilen ýylgardylar. Goşut geljekde iş çalışmaly adamlaryň arasynda bu firme düşünüp baş atjakdan düşünmän ýylgaranlaryň sanyny köp boljakdygyny öňünden bilýärdi. Haýran galmaly täze saýralmaly hanyň jemaat üçin düşünükli hem geň bolup duýulan ilkinji buýrugy märekäniň ol buýrugy bolan haýran galykly ähemini eşitip duranam bolsa hocam şükürüm ýüzünden öňkü terzi üçlemedi. Ol edil şeýle oýun edişmäge täze saýlanjak han bilen öňünden wadalaşan ýaly gönüber suratda öňe seredip durmasyny dowam etdi. Hocam şükürüm özü aladalanmasa da oňa derek kynjalyk bolan adam tapyldy. Ýene ganmaga ýüjedi. Näme-nämedigine göz ýetirip bilmeýän adamlar ýene bir-birige sowal berdiler. Bir seretden çağa goýnaýaly bu hereketiň ýönelimine oýlanyp, tapylmadygyny çaklap, onuň sebäbini gözlänem boldy. Diýsem diýmesem, bu ýerde bir sır bolmaly. Näme sır bolsun? Beremen tüňe gorat ak öý ýok adam han saýlanyň bahanasy bilen arrygyny gynamaz ak öý edilmek isleýär. Bu ýerde şondan haýry hiç ýyly sır bolmagy hak ýok. Aý goýsan aýtyp bilmiş etmäni. Oşut diýýän adam altyny kökü çüýren tärim bilen on oýnam uga agryň çalşyk adamdyr. Olna ýylan ýetgeşikmi?
üýtgeşikdigini gözüne basyp ýör ahyry. Kimmiş ol gözüne basar ýaly? Gözümiň golaýyna bir gelsin, göze basmaňam aýratyn şahwy bolmaz. 2 ýyl benilikde oturan garyp oglany bir jymyk çykarman getiren kim? Oş dälmi? Gaçar üstüne gara kelläni etege salyp gidämek her öňgetenin sırtyndan çykan ahyry. Oşut öz tiriminin amala aşyrlayan tosaty iki taraflaryň jatnaşygyny hatda ganyny kulşuny bolaýmagyna da garaşýardy. Ýöne işten geçivermek derejesine ýetse, bolaýmaly ahwalatyň öňüne almagy başarylmady. Ol öz gurýan syýasatynyň nähili derejede netije berýändigini iş ýüzünde barlap görmese bolin, ahlaklar niçikdi mejbur etseler-de başkanyň garamatyny boýnuna almakdy däldi. Çünki hojam şukurdan delen täpe goýmaýan bolsa, hojam şukurun hut özde gatdalyň garaplyka adamlaryň onuň öýüni ýerinden goparyp gowuşdyň üstüne dikmelerli. Şol işin amala asylmaly ýa-da asylmazlygy ýagdaýy uçurlukly hem anyk aýdyn etmeli. Gowuşdyň aýgydyna görä bugün bir ak öý babatda biriniň ýüzi üçin onuň sözüni ýykyp biljek adam erteki gün has nomoy meselede hojam şukur ýalynyň sözü üçin gowuşdyň ýüzüni garatmakdan daşdyp durmajakdy. Geň zat ýokarda duran ketgudalaram ýa-da gowuşdyň syýasatyny düşünmeýänlerim ýa-da düşünüp oňlaýanlaram ol herekede ýaşaýan öz bahalaryny bermeýärdiler. Märekeden bölünen 5-6 sany orta ýaşan adam öňe saýlandy da belensize golay gelip durdy. Ýyldan ýene bir topar ýigit hem çykyp öňkü gelenlere goşuldy. Sağdan soldan gelenler bilen öňe saýlananlaryň sany 50-60 etdi. Olaryň arasynda bile gylışlykda ýygy garamylyk bolsa bardy. Köpçülikden bölünenleriň arasynda goýup kesken bolsa, ýygyleri üwlenip duran, gözleri uçkunly, gyrçy sakally biri oşdy ýüzlendi. Hanaga hojam hanyň öýüni şu welentlikde üstüne dikmelimi? Oşdy dogap baýtyrmaga derek agyr märeke tarap garap sowal berdi. Hanyň öýüniň men üstüme getirilip dikilmegini unamaýan barmy? Murtu jaýtaryp duran bir ýigit öňe saýlandy. Men var. Başga da adam barmy? Hojam şukuryň öýüniň gozgalmagyna garşy duran şol jaýty murtuň täk öýü bolup galmady. Onuň ýanyna ýene 2 tane adam geldi. Şu ýerde garaşylmadyk bir waka boldy. Hojam şukur agar köpçüligiň öňünde daýawlygyndan ýaňa ýyldan saýlanyp duran bir ýerine tarap eline salgatdy. "Ata kişi" diýip beýgirdi. "Hany sen men üçin janyny gaýgyrmajakdyňa beren o adam nirede?" Oşuda öý gerekli ahyry akmak. "Ya sen akmak däl bolanyň sebäpli öňe çykman nurmy?" Beýgirmasyny goýan han sözüni pişirdi, bilen tamamlady. Türkmeniň dünýäň dostlarda şeýler atsa, belki öz ýalyr. Ata kişi köpçüligi perde düşünüp özüni görür gözlerden gorjak boldy. Emma ol mehnet gowlasyny töwerekden gizlätdirmedi. Hemmeler oňa tarap derejdiler. Ýagdaýa düşünen gowşup öý göçürmek üçin öňe saýlanan topary ýüzlendi. "Öý göçürmek möhüm bitdi hasap edýär, goçak bol, işimiz rowaç bolsun." Ýüzlenilen adamlar köpçüligi goşulyp giden soňlar gowşup oradaýa tarap beretdi. Ol başatdy. Seyit Muhammed İşanyň giň hem uzun ýeňleri ýokary galdy. Teste duran märeke hem işanyň hereketini gaýtalady.